İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men tidin şugunki programma qoşulup bilýäniňizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşiklerimizde Hudaýyň Israillara beren 10 tawşyryklary barada gurrun edip geçipdik. Men şugunki gepleşigimi ýene-de şol İsa Mesihiň gelişi barada köne ähde nähili peýgamberlikler bar. Men tidin bilen şoňa seredi geçmekçi. Biz 10 tawşyryk barada gurrun edemizde ýadyňyzda bolsa men size diýdim, näme üçin Hudaý şol 10 tawşyrygy Israillara beren. Ve Israillar öň Misirde, olar Misirde gulçulukdan azad edildi. Inni Hudaý olara täze durmuş berip otyr. Şu täze durmuşynda nähili ýaşamaldygyny olara öwredip otyr. Men diýdim geçen gepleşigimde, bizde de İsa Mesihiň üstü bilen täze durmuş bar. İsa Mesih bize şu täze durmuşda nähili ýaşamaldyk barada täze ähde görkezme berýär diýdik. Men şuňky gepleşigimi şol İsa Mesihiň şu dünýä ilkinji gelişi baradaky ayetler bilen tanıştırmakçy. Ene bu İsa Mesih şu dünýä gelmedinden müňlerçe ýyl öň edilen peýgamberlikler. Şonu men size düşündirmek isleýän şugun, şu Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen. Sizin bilen paylaşacak sözlerim bu men sözüm däl, bu Hudaýyň sözü. Şoň üçin men şonu sizin bilen paylaşmakçy şugun. Eger siz bellik etmek isleseňiz, onu öz depteriňizi alyp şu ýerde aýdyljak aýatlary belläp bilersiňiz. Men bilemok sizde köne äht barmy ýa-da ýok. Eger ýok bolsa, onu şu aýatlary ýazyp almagy, şu barada oýlanmagy, hem şu günkü öwrenjek aýat İsa Mesihiň ilkinji gelişi baradaky aýatlary beýlikler bilen paylaşmagy sizi ruhlandyrýan. Ene İşaya, siz bilýäňiz İşaya peýgamber, ol İşaya peýgamber kitabyny ýazan. Siz bilýäňiz ol gaty ul kitap bolan, onda 66 tane bab bar. Ene bu gaty ul kitap. İşaýaň ýaşap geçen döwri siz bilýäňizmi? Haýsy ýyllarda ýaşap geçen ol. İsa Mesihiň gelmedinden öňkü 700-750-nji ýyllarda aralygyna ýaşap geçen. Şu döwürde ol peýgamberlik eden. Ol Yahuda Günorta padşalygy barada Hudaýyň sözüni aýan edip şolary peýgamberlik etdi ol. Hudaýyň İşaýanyň üstü bilen beren habarlarynyň biri diňe ýeketek Hudaý biziň gelejegimizi anyk öňünden aýdyp bilýär. Ýeketek Hudaý. Şu zatlar aýdyp bilýär, başga hiç kim aýdyp bilmeýär. Men şu barada oýlanamda, men şol Aziýada hem Orta Aziýada da hem beýleki ýurtlarda şol butlara secde edilýär. Olar bilmeýärler şu butun jansyz zatdygyny. Olar ýöne öz aňyna şol butlara secde edip otyrlar. Ýöne Hudaý şol İşa peýgamberiň üstü bilen şol aýdylan peýgamberliklerin üstü bilen Hudaý özüniň ýeketek Hudaýdygyny hem biziň gelejegimiz diňe özüniň bilýändigini aýtdy ol. Ene biz bu barada ýadyňyzda bolsa İşa peýgamberiň 44-nji babynyň 6-njy 11-nji aýatlaryna seredip geçipdik şunu. Hudaý näme diýdi? Özüniň ýeketek Hudaýdygy barada hem gelejegi bilýändigi barada. Israiliň padşahy we halasgary erep hükmrewan erep şeýle diýär. Men ilkinji we ahyrkydyryn. Menden başga Hudaý ýokdur. Maňa meňdeýän barmy? Ol aýan etsin. Gadymy halky berkarar edelim bäri bolup geçerleri aýdyp bersin ol. Geljek zatlary ýylan etsin. Indi boljak zatlary habar bersin. Gorkmaň, eýmenmäň. Sana owuldan aýtmadymmy? Bildirmedimmi näme? Siz meniň şaýatlarym.
Hudaý barmy menden başga? Başga gaýa ýokdur. Hiç birini bilmeýärin. But ýasaýanlaryň bar biderekdir. Olary yarayan zatlar peýdasyzdyr. Olaryň şaýatlary ne görýär? Ne-de zat bilýär. Utonja galdyrlar olar. Derde yarawsyz Hudaýy ya guýma buty kim ýasaýar? Ýene onuň ähli ýoldaşlary utandyrlar. Hünärmentleriň özleri adamlardyr. Ählisi ýygnanyşyp, ählisi bile dursurlar. Dowla düşer olar, utonja galar diýär. Ene şu ayatlardan görüşimi diýäli, Hudaý özüniň kimdigini bize açaçan aýdyn aýan edip otur. Ol ýene bize näme diýer? Siz men şaýatlarym diýe ikinji ayatda. Bu näme diýdi? Hudaýyň şaýatlary hökmünde biz beýleklere Hudaý barada şaýatlyk etmeli. Hudaý bize şonu duýdurup otur. Öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Bu bizim üçin duýduruş. Beýleklere hakyky Hudaý barada, biziň gelejegimizi bilýän Hudaý barada aýtmaly. Oň özi näme diýip otur? Saňa owuldan aýtmadymmy, bildirmedimmi näme men kimdigimi diýe. Ene biz şonu görýäs bärde 8-nji aýatda. 8-nji aýatda biz şonu görüp oturduk. O 8-nji aýatda diýe, "Siz men şaýatlarym" diýe. Menden başga Hudaý barmy? diýip Hudaý tede ýüzlenýär. Başga gaýa ýokdur diýe. Gaýa bärde näme ol? Uly gaýa şoň ýanyna bir gizlenip bilýär. Gorunmak üçin. Şu gaýa Hudaý gaýa hökmünde suratlandyrylanda Hudaýyň biziň gorugymyz dygyny görkezýär. Ol bizi öz golastyna, öz penasyna gorap saklaýar. Siz Hudaýy öz gaýaňyz hökmüne tanaýaňyzmy şu wagt? Belki siziň kalbyňyzda gorku bardyr. Ene şu 8-nji aýatda Hudaý şu biziň kalmadaky gorkuýny bilip, gorkmaň, eýmenmäň diýär. Men sen gaýaň diýär. Menden başga gaýa ýokdur. Başga men hiç kim bilmeýän ýa Hudaý. Diňe men ýeketäk Hudaý. Siziň secde etýän butlaryňyzyň bar biderek diýdi 9-njy aýatda. Siz olara jansyz, demsiz zatlara näme üçin secde etýäňiz diýe Hudaý. Hakykat aýdyp otur ol bilen. Ol sizi utonja galdyrarlar diýe şu 9-njy aýatda. Ol derde yarawsyz Hudaý diýe butlar. Näme üçin guýma but ýasapdyrlar öňkü döwürde? Secde etmek üçin jansyz adam eli bilen ýasalan zatlara. Hudaýyň bärde 11-nji aýatda diýe, ol hünärmentler diýe şol buty ýasaýarlaryň özleri insan. İnsanyň ýasan zady nädip insany halas etip biler diýe. Men Hudaý, insanlary yaradan, yaradyjy halaskar. Men diňe men ýeketäk Hudaý tedi halas etip bilýär diýe. Eger siz butlara secde etseňiz, näme diýe 11-nji aýatda? Siz utonja galarsyňyz diýe. Hudaý bize hakykaty aýdyp otur. Öz kalbyna, ýüregine bolan zady bize aýan edip otur. Täze biz oň çağalary. Siz bilýäňiz Ýohanna kitabynyň 15-nji babynyň 15-nji 16-njy aýatlaryny özüňiz okap görüň şu ýerde. Näme diýe? Siz men dostlarym diýe. Siz oýlanyp görüň, dostlar, şu öz dostluk gatnaşyňyz barada, joralaryňyz bilen gatnaşyňyz barada oýlanyp görüň şu wagt. Siz olardan gizleýäňizmi kalbyňyzda bolan zady? Elbetde ýok. Dostlar, joralar hökmünde siz kalbyňyzy birek-birege açyp kalbyňyzy paýlaşýaňyz birek-bireňiz bilen. Hudaýam şoň üçin İsa Mesih şol Ýohanna kitabynyň 5-nji babynyň 15-nji 16-njy aýatlaryna bize ýüzlenýär. Men sizi öz dostlarym hökmünde görýän. Men ata Hudaý maňa näme diýen bolsa şu mukaddes sözüň üstü bilen men şonu size aýan edip oturýan. Täze dost ýarlar hiç açan bir-birinden gizlinde saklamaýar diýe. Dost ýarlar birek-biregi bilen açyk açaçan. Eger olar açaçan bolmasa, onda bize nädip birek-birege bolan? Anan bolup bilýär. Bolup bilmeýär. Eger biz birek-birege ananmasak, dost ýa-da jor bolup bilmeýär. Bu hakykat. Edil Hudaý bilen hem şeýle. Şoň üçin Hudaý biziň onu tanabagymyzy isleýär. Şoň üçin ol Ýohanna kitabyna siz men dostlarym diýär. Men şu atadan eşden zatlarymyň baryny size aýan ederim diýär. Şonu etmek isleýär Hudaý. 6-njy aýatda da gördüňiz şu ýerde Işaya peýgamberiň 44-nji babynyň 6-njy aýatyna näme diýär? Rab biziň halasgarymyz diýär. Başga hiç zat, hiç bir but biziň halasgarymyz bolup bilmeýär. Hiç bir alada, hiç bir gaýgy, gussa,
Qahar gazap bu zatlar bize ziyan yeter ya. Bizdiňe Rabbin biziň halatkarymyzdigi barada pikir edip ýaşamaly. 7-nji aýatda da näme diýär? Şol İsa Mesih, Rab Hudaý bize geljek zatlary ýylan etýär. Başga hiç kim. Diňe Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen biz geljek zatlary bilip bilýär. Men bilýän şu biziň aramyzda her hili galp peygamberlik etýärler bar, galp görnüş görýärler bar, galp düş görýärler bar. Ene men neside Hudaýyň sözü bar diýip şeýle bize ýüzlenýärler. Men hemişe her bir insanyň agdyndan çykýan sözi Hudaýyň mukaddes sözü bilen deňeşdirýän. Täbi Hudaý şeýerde İşaya peygamber kitabyna aýtýarly. Diňe Hudaýyň mukaddes sözü bize geljek zatlary ýylan etip bilýär. Bizde Hudaýyň mukaddes sözü dolu bar şu wagt. Näme üçin ol peygamberlere öz sözüni berdi köne ähd döwürde? Täbi Hudaýyň sözü entek ýazylmadyk dışy döwürde. Şoň üçin Hudaý öz sözüni Israil halkyna beýlek halklara öz peygamberleriniň üstü bilen ýetirdi. Olary mukaddes ruhunyň üstü bilen aýan etdi. Soň peygamberler hem ony halka ýylan etdi. Şu günkü biziň günümizde köne ähd täze ähd dolu bize berilen. Şoň üçin biz şo ýerde aýdylýan peygamberliklere, Hudaýyň mukaddes sözüne ýylan edilýän, beýan edilýän gelecek baradaky zatlara iman etip ýaşaýar. Şonu ýatdan çykarmaň. Her bir sede görnüş görüp ýa-da galp peygamberlik etýärler her bir sözüni Hudaýyň mukaddes sözü bilen deňeşdiriň. Olaň aýda oturan zady Hudaýa gabat gelýärmi? Siz bilýäňiz 1-nji Ýohanna kitabynyň 4-nji babynda Ýohanna bize näme diýdi? Her bir ruhy barlaň diýär. Her bir ruhy barlaň. Her bir sözü barlaň. Hudaýyň mukaddes sözü bilen deňeşdiriň. Hem soraň kalbyňyzy barlaň. Şu pikir ýa-da şu aýdylan görnüş ýa-da düş ýa-da peygamberlik bu Hudaýyň ruhundan gelenmi? Ýa-da insan ruhundan. Siz şonu barlamaly. Hudaýyň şoň üçin Hudaýyň sözüni bilmeklik gaty wajyp. Eger biz Hudaýyň sözüni bilmesek, Hudaý tanap da bilmeýär. Eger biz Hudaýyň sözüni bilmesek, galp peygamberleri gowy peygamberlerden tapawutlandyryp bilmeýär. Hakykaty bilmesek biz nädip? Tapawutyny aýdyp bilýär. Şoň üçin men size ýene bir gerek Hudaýyň mukaddes sözüni okap, beren wagdalaryny ýatlap, günlük durmuşyňyzda şu kalbyňyzda saklap, şeýle ýaşamaga çagyrýar. Dawud padşah näme diýdi? Zebur kitabynyň 118-nji babynyň 11-nji aýatyna ol näme diýär? Men sen mukaddes sözüňi öz kalbymda günah etmedim ýaly gorap sakladym diýär. Hudaýyň mukaddes sözü bizi günah etmekden gorap saklaýar. Hudaýyň mukaddes ruhy bizi günah etmekden gorap saklaýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Peygamberlik bu Hudaýyň alamaty. Peygamberlik etmek ýa-da öňünden bilmeklik diýmek bu Hudaýyň bardygyny, Hudaýyň gudratlydygyny, Hudaýyň akyl paýhasly, parasatlydygyny bize görkezýär. Hiç bir Hudaýyň, hiç bir insanyň päham paýhasy Hudaýyň päham paýhasyna gabat gelmeýär. Siz bilýäňiz Pawlus şol 1-nji Korintoslar kitabyna şu Hudaýyň akyl paýhasy barada ol gurun etýär. Hatda Hudaýyň näme diýär şol akmaklyk diýär, bärde Hudaý akmak etip görkedenak. Şol ýöne deňeşdirmek üçin ulanýar, şonu şolom diýär. Insanyň päham paýhasyndan güýçli diýär. Insanyň päham paýhasyndan güýçli. Hudaýyň päham paýhasyna hiç zat deňeşdirip bilmeýär. Ene Hudaý İsa peýgamberiň üstü bilen özü barada, oglu İsa Mesih barada beren peýgamberlikleriniň hakdygyny bize görkezýär. Özüniň hakyky Hudaýdygyny, özüniň hakykatdan diri Hudaýdygyny, özüniň gudratly Hudaýdygyny, päham paýhasynyň güýçlidigini subut etmek üçin bize şonu berip otyr. 8-nji aýatda siz gördüňiz şol 44-nji bab 8-nji aýat İşaya peýgamber. Siz men şaýatlam diýär. Siz şonu beýlekleri şaýatlyk etmeli. Şu ýeketek Hudaýdan, Rab Hudaýdan başga Hudaý ýok diýip siz şonu şaýatlyk etmeli. İsa Mesihiň diňe ýeketek gaýy gorugçydygyny barada siz şaýatlyk etmeli. Ýevrey halky dünýäniň ähli milletlerine Hudaýyň şol ýerdäki işlerini, Hudaýyň söýgüsine, merhametine, gudratyna şaýatlyk etmek üçin olary saýlady. Ýöne olar öz ýoluna eýerip Hudaýy reddetdiler. Hudaýyň söýgüsi barada bütün dünýä
doğru şayetlik etip bilmediler. Näme üçin te olar öz güýjüne dayandylar. Hudaýa tabin bolup, Hudaýyň mukaddes ruhyna tabin bolup ýöremediler. Öz güýjümizde biz hiç açan Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Diňe Hudaýyň güýjüniň üstü bilen, oň mukaddes ruhynyň üstü bilen biz Hudaýy hoşal etip bilýär. Olar Musaň döwrüne siz bilýäňiz, Israil halky Sinay dagynda Hudaýyň şaýatlary bolmaga alalaşdylar. Ýöne şol wadalaryny berjay etip bilmediler. Olar şol wadany öz güýçlerine göre Hudaýa berdiler. Hudaýjan, men seň merhemetiň üstü bilen men şu zatlary etip bilýän diýmediler. Eger biz şeýle agdymyz bilen şonu boyun alyp, kalmada da şoň özümiziň Hudaýysyz hiç zat etip bilmeýändigimizi boyun alyp ýaşasak, ene bu pesbärlik kalmada pesbärligi görkezýär. Yani şol Hudaýy hoşal etýär. Başga hiç zat. Yine de şu 44-nji babyň 9-njy 11-nji aýatlarynda biz butlaryň biderekdigini görýäs. Hudaý olar biderek diýär. Olar derde yaralsyz Hudaý. Biz diýdik butlar näme? Biziň kalmady näme eýeleýän bolsa şol but bolup bilýär. Baýlyk barada, puluň ýyzynyň algamak, baýlygyň ýyzynyň algamak, şu dünýädäki zatlaryň ýyzynyň algamak. Eger gorku siziň kalbyňyzda eýeleýän bolsa, alada, ýigrenç, gabanjaňlyk, şu şeýle zatlaryň hemmesi butlar bolup bilýär şuň. Kalmady näme eýeleýän bolsa, şu zatlar butlar. Eger biziň kalmady Hudaý eýeleýän bolsa, dogry aňymyzy kalmady, onda biz Hudaý bilen dogry gatnaşykda. Şeýle bolmaly. Näme üçin butlary biz secde etmeli däl? Hudaý öz sözüne diýär, olar ne görýär, ne de şaýatlyk etip bilýär. Hiç zat barada şaýatlyk etip bilmeýär. Ne de gürläp bilýär olar. Hudaýyň halk üçin etýän zatlaryny etip bilmeýär olar. Ve olar imtihan eli bilen yaradylan butlar. Diňe yaradyjy kudratly zatlary etip bilýär. Diňe yaradyjy. Butlary secde etýän adamlar edil howene ýaly, aldanýarlar. Siz bilýäňiz howene barada. Şeytanyň sesine eýerdi ol, Hudaýyň sesine eýermedi. Şeýle etmek bilen ol näme etdi? Dowlu düşdi howene. Adamata. Utonja galdylar. Gelin häzir İşaya kitabynyň 48-nji babynyň 3-nji 6-njy aýatlaryna seredip geçelim. Bu ýerde Hudaý bize näme diýär öz barada. Geçmişdäkileri oğuldan men beýan etdim. Meniň agdymdan çykdy. Men olary bildirdim. Duýdansyz şeýle etdim. Olar berjay boldy. Siziň kesirdiňizi men bilýändirim. Diýeňse damaryňyz demirdendir. Maňlaýyňyz misdendir. Bulary size oğuldan beýan etdim. Bulary eden meniň butum. Oýma, guýma heykellerim. Bulary buyruk berdi. Diýmediňiz ýaly berjay bolman halar. Olary size aýan etdim. Inni eşderleriňiziň ählisyny görüň. Olary yglan etjek dälmisiniz? Endiden beýlek size täze zatlary, siziň bilmeýän gizlin zatlaryňyzy aýdaryn. Ine Hudaýyň ýüregi nähili söýgüden doly. O nädip siz bilen ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Näme üçin ol öz eli bilen yntanlary yaratdy. Näme üçin yntanlary yaratdy? İşaya peýgamberiň 43-nji babynyň 7-nji babynda Hudaý bize görkezýär. Men adymy şöhratlandyrmak üçin, beýleklere men barada şaýatlyk etmek üçin seni yaratdym diýär Hudaý. Biz şu gün şu barada hatda pikirim etmeýär. Edil öz Hudaýymyz ýaly biz durmuşy ýaşaýar. Öz ýolumyz saýlaýar, özümiz çözgüt çözýär. Hudaý bizi düýbinden kalmada çağırmaýar ýa-da Hudaýa kömek et, maňa ýol görkezşün, sen planyň amala açdyn, men planyň amala açmasyn diýmeýär. Öz yaradyjymyzy biz red etip ýaşaýar gündelik durmuşymyzda. Ony kalmada çağırman, eýsem öz ýolumyz saýlap ýaşaýar. Insan ýolu bilen ol ölümel diýär. Diňe Hudaýyň ýolu bize ýaşaýyş berýär. Şonu Hudaýyň mukaddesleri bize aýdýar. Näme üçin biz öz yaradyjymyza iman etmäni ýaşaýar? Siz oýlanyp görüňiz. Häzir men şu halajylnygy men mysal hökümine ulanýan. Siz şu halajylnygy
şol kim tarapından edilen bolsa, şo ýerde görkezmäni okap, şo boýunça halajylnygy işletýäňiz şeýledämi? Eger siz şonu şo görkezmede aýdylşyna görä işletmeseňiz, näme bolýar? Halajylnyk bozulýar, işlemeýär. Indi şu wagt öz durmuşyňyz barada siz oýlanyň. İnsanlar Hudaýyň eli bilen yaradylan. Hudaý siziň yaradyjyňyz. Şol indi biziň şu insan tenimiziň nähili işlemeldigi barada Hudaýyň mukaddes sözüne görkezme berilen. Eger şu görkezme boýunça ýaşamasak biz, onda biziň bedenimiz döwülýär. Bozulýar, edil halajylyň bolşýaly, dogry işlemeýär. Sebäbi men ony şol Hudaýyň yaradyşyna göre, şoň beren görkezmesine göre işledim ok, ýa-da şoňa göre ýaşamak, şoň üçin hiç açan durmuş başa barmaýar. Edil halajylyň şu görkezme boýunça işleýişi ýaly biziň tutuş bedenimiz hem Hudaýyň mukaddes sözüne berilen görkezmesine göre ýaşamaly. Şonu bizde rahatlyk ýaşaýyş bolýar. Şonu ýatdan çykarmaň. Şu ýerde aýdylşy ýaly näme diýär? Geçmişdäkileri owuldan beýan eden men diýär, ýeketä Hudaý. Menden başga hiç kim şonu etip bilmeýär. Men agdymdan näme çykdy? Men şonu size bildirdim diýär. Men kalbym öz ýolumy size aýan etmek diýär Hudaý. Gizlemekde. Şeytan bize yalançylyk berýär. Hudaý sizden gizleýär, gowdurmuşy gizläp otyrdy, biziň aňymyza şüphe salýar. Hudaý hiç açan şüphe salmaýar biziň aňymyza. Bir ynamda öňe gitmegimizi Hudaý isleýär. Haçan biz bir ynamda öňe gidemizde, şonu bizde ýeňiş bolýar. İman siz bilýäňiz, iman näme bol? Görmedik zadymyza iman etip ýaşamak. Bu barada Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 1-nji aýatyny şo görýär. Bize düşündirilýär imanyň nämedigini. Isleteňiz şonu özüňiz okap bilýäňiz. Görmedik zadymyza iman etmeli. Eger görüp soň iman etsek, ol iman däl. İman görmedik zadyňa şoň indi boljokdygyna iman edip sen bir adım öňe gitýäň. Soň Hudaý plany açyk görkezýär. Ol görýär sen iman edip oturanyny. Soň indiki adamyň nämedigini şonu Hudaý görkezýär. Şeýle ýakyn gatnaşykda biz bolmaly. Ene bärde görýäs, İşaýa 48 3-nji aýatda Hudaý tede öz kalbyny açyk görkezip otyr. Tede bardady aýan etmegini, bildirmekdigini, bildirjekdigini görkezýär. Her bir aýdanlardan bir jaý boldy diýär. Men Hudaý hiç açan ýalan sözlemeýän diýär. 4-nji aýatda Hudaý bize gaty wajyp zady ýatlatýar. Öz insanlary Hudaý özü bilen gatnaşykda bolmagy yaratdy. İlki insanlary yaradanna. Şol Hudaýyň iň esasy maksadydy. İnsanlar bilen iň ýakyn gatnaşykda bolup, insanlaryň özüni beýleklere aýan edip şöhratlandyrmagyny isledi. Şol Hudaý şol maksat bilen bizi yaratdy. Ýöne şu wagt biz onu dinlemeýär. Şoň üçin 4-nji aýatda näme diýär? Siziň kesirdiňizi men bilýändirin diýär. Ýeňse damaryňyz demirden, maňlaýyňyz misdendir diýär. Şonu Hudaý bize aýdyp otyr. Siziň ýüregiňiz edil daş ýaly diýär. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Daş ýaly. Ýeňse damaryňyz demirden, maňlaýyňyz misden diýmek näme bärde? Olaryň kellesiniň gatydygyny görkezip otyr. Kellesi gaty. Hudaý barada bilim ýok. Diňe öz ýolu bilen öňe gidip otyrlar. Edil özlerini Hudaý ýaly alyp barýarlar. Hudaýa tabin bolmadyk ýürek, Hudaýa tabin bolmadyk kelle barada Hudaý şonu gurrun edip otyr bärde. Siz şu wagt öz kalbyňyzy barlak görüň, durmuşyňyzyň her taraplaýyn. Öz durmuşyňyzy barlaň şu wagt. Soň näme siz? Sizde de şu ýeňse damaryňyz demir ýalymy şu wagt? Maňlaýyňyz misdenmi? Hudaýyň sözüni aňyza salaňyz ok. Onu ret edip otyrsyňyz men. Barlaň öz kalbyňyzy. Nähil siziň şu wagt kalbyňyz? Kalbyňyz ýumşakmy ýa edil daş ýaly Hudaýyň sözüni kabul etmän otyrmy? Şonu men barlamagy sizi çagyrýan. Täze bu gaty wajyp. Eger siziň
berde şol Hudaýyň Israillara diýşi al seziň ýeňse damaryňyz demirden, maňlaýyňyz misden bolup, kelläňiz gaty bolsa, onda siz Hudaýyň mukaddes ruhuny kabul etip bilmeýäňiz. Hudaýyň mukaddes sözüni hem kabul etip bilmeýäňiz kalbaňyzdan. Hudaý şeýleýärde siz bilen ýakyn gatnaşykda bolup bilmeýäňiz. Siz kalbaňyzda hem aňyňyzy Hudaýa ýapyp oturýarsyňyz. Nädip soň Hudaý? Siziň kalbaňyzda girip ýa-da gurlap bilsin siziň kalbaňyzda. Ýüregiňizi dolu açmaly Hudaýa. Şonu ol gelýär. Siz bilen şeýdip ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Kalbaňyzda açyp oňa. Kelläňizi gataltmaň, ýüregiňizi gataltmaň Hudaýa. Açyň. Täze ol size durmuş berýär. Hudaý siziň ýaradyjyňyz, näme üçin ýaradyjyňyz reddet oturýarsyňyz? Öz ýaradyjyňyzy reddedip, şol ýaradyjyňyzyň yaradan zatlaryna tejdi oturýarsyňyz. Size umid bermejek zatlara tejdi oturýarsyňyz. Näme üçin? Ilgaň, ýaradyjyňyzy tarap ilgaň. Kalbyňyzda kabul ediň ony. Ötünç soraň gedemlik edeniňiz üçin. Hem imansyzlyk üçin ötünç soraň. Diýdi çöküp ötünç soraň. Gata aňsat, siziň diýdi çöküp, "Ene Hudaý, men günah etdim. Sen terk etdim. Sen ýollaryny kabul etmedim. Sana iman etmedim. Imansyzlygym üçin men bagşla" diýip diýdi çöküp dilegedin. Ol sizi islendik wagt garşy almaga taýar. Ol diňe şol hakykatdan ýürekden edilýän toba garaşy otýar. Näme edenem bolsaňyz, nirede bolsaňyz, ol sizi garşy almaga taýar. Täze biz görýäs Hudaýyň mukaddesedinden. Ol sizi özüni aýan etmek isleýär, tanatmak isleýär. Ýöne şeytan bir yalançylyk ýoluna salyp, Hudaý size isleýän zadyňyz berenok diýip, kalmady şüphe, gorky, ýigrenç salýar. Hem biziň Hudaýa garşy ýüregimiz gataýar. Bu Hudaýdan näl, şeytandan. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hudaýyň ýüregi bärde görüşmedi ýaly, endiden beýlek size täze zatlary, siziň bilmeýän, gizlin zatlaryňyzy aýdarynýar. Ene bu 6-njy aýatda size Hudaý şeýle wada berýär, 48:6. Siziň bilmeýän zadyňyzy, täze zatlary, bilmeýän zatlaryňyzy, gizlin zatlaryňyzy men size aýtjak. Siz taýarmy şonu almaga? Ýüregiňizi açyň Hudaýa. Ol size durmuşyňyzda ýol görkezmek isleýär. Kalbyňy aç Hudaýa, ylga oňa tarap. Ol seni gujak açyp garşy almaga taýar. Gynantagyň biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men ýene-de sizi indiki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.